Bosniýanyň paýtagty Sarajewoda adamlar uruş döwründe Srebrenicada gyrylan 175 bidanyň garynlaryny alyp barýan ulaglara gül goýdular. Ýakynly şahsiýeti anyklanan pidalaryň garynlary 1995-nji ýylda Bosniýaly serb goşunlarynyň amala aşyran gyrgynçylygynyň ýyl dönümine 11-nji ýylda Srebrenicanyň goýundaky ýadygärligiň ýanyna jaýlanar. 8000 çemet bidanyň 4-den 3 böleginiň şahsiýeti anyklanmady we olar ýadygärlik toplumyna jaýlandy. Irakda gozgolaňçylar Tikrit şäheriniň demirgazyk bölegindäki harby kazarmalary ele geçirenliklerini aýdýarlar. Gozgolaňçylar tarapyndan ýaratylan video ýazgyda jeňçileriň atışykdan soň ýyla çekilen Irak goşunundan galan ýaraglary we maşinlary ele geçirişi görkezilýär. İslam döwleti diýilen toparyň jeňçileri demirgazyk we merkez Iragyň bir topar ýerini basyp alyp müňläp gyrajdan adamyň ýaşap oturan ýerinden gaçyp gitmegine sebäp boldy. Kawurly Birleşen Milletler Romasynyň Awganistandaky missiýasynyň kömekçisi 2014-nji ýylyň 1-nji ýarymynda gyrajdan adamlaryň arasyndaky pidalaryň we ýaralananlaryň sanynyň geçen ýylyň degişli döwründäkiden 24% ýokarlanyny aýtdy. BMG'nyň adam hukuklary wekili Georgette Gagnon ýurtdaky ýaraly konfliktler netijesinde ýanwar bilen iýun aralygynda 1564 adamyň öldürilenligi habar berildi diýdi. Gagnon söwüşleriň jemgyýetçilik ýerlerine, asuda adamlaryň jaýlaryna golay aralykda turmasynyň barha köpelýändigini aýtdy we häkimetler gyrajdan adamlary dogurlukdan goramak üçin hasken tagalla etmeliydi. Demirgazyk Pakistan Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň hökümeti 3 sany esasy hastahanada Kongo virus diýilip bilinýän virusdan 4 adam ölenden soň adatdan naşar ýagdaý elan etdi. Ul derejeli doktor ölenleriň 4-üsiniň hem Awgan milletinden bolanyny, olaryň hastahana sondan öňkü 3 günde kabul edilendigini aýtdy. Virus ýokşan beýleki 8 hasta aýratynlykda karantinde saklanylýar. Kongo virusu adatça sakırtka diýişlemesinden ýerýär. Ýöne virus ýokşan adamlardan hem geçýändigi aýdylýar. Moskwada Yabloko partiýasynyň tarapdarlary parlamentiň ýokarky palatasynyň federal geňeşiň daş ýüzünde bir adamly gerekli piket aksiýasyny geçirdiler. Olar muny federal geňeşiň manysyz işlerine protest hökmünde geçirýänliklaryny aýdýarlar. Federal geňeş özüniň geljekki sessiýasynda döwlet dumasy tarapyndan eýýäm kabul edilen 40 çemäsi kanun taslamasyny tasdiklamakçy bolýar. Protestçiler federal geňeşiň ol kanun taslamalaryny teljermän diňe tasdiklamak bilen meşgul bolýanlygyny aýdýarlar.